Ikinji jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa, Kuranyň hökmüne görä, Sure-i Towbe 119-njy aýatyň hökmüne görä, dogruçyl bilen sadykyl bilen bolmaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina Seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jelesede bir beren gürrüňime men bir has bir at dakdym. Umuman-da şeýle-de, şu wagt şu jelesede at dakypdym, şeýle dälmi? Onuň şu şu geçenki jelese at dakamda, şu dakylan adyň üstünde bir sorag orta okladylar. Bir arzy-hal etdiler, Jenaby Hafez, aý, seň şu eden işiň edalatmy diýdiler. Aý, şu insafmy diýip aýtdylar. Gürrüň nämäň üstünde? Geçenki jeleseräk beren gürrüňime men at dakdym, Türkmen sähramyz diýanat taýdan gaty bir gaty hatar ýagdaýda diýip at dakdym. Oşoň düzgüni bilen-de men berjek gürrüňimi berdim. Orta hem sorag okladylar, şübhe okladylar. Fezaý mejaziden-de gelen boldy, sms beren-de boldy, jaň eden-de boldy ki, Jenaby Hafez, näce boldy bu diýe. Ýyly onki aý bedgatlar edip beren adamlara, ýyly onki aý hanefi mezhebiň tersine millete million-million harç etdirip, ýok zada ämin diýip barahym, şu suratda gelip beren adamlary, sen olar ulakan hatar bilmäni, sen gelip ähli towhidi, olar iki ölüleri çagyrmaly diýip aýtmaýarlar, towhidden çyn kef eşitdile, gürrüň eşitdile, nagadar ha, ýok ýok zatlar barahym olary ýamadylar, sen gelip ähli towhidi gelip-de diýanata ulakan, Türkmenistanyň diýanata ulakan hatar bilmekdigiň, ulakan olar barahym hatar bilmesizligiň, Aý şi ynsapmy, edalatmy diýip sorady musulman dogan. Dykgat ediň musulman dogan, bir sorag şi, şuňa jogap bermeli. Awala dykgat ediň öze, özüňe ähli towhid bilmeklik, tarapy mukabylyňa näme bilmeklik bolýar şi? He, ähli towhidiň mukabylynda kim bar? Ähli şirk bar. Tarapy muşrik diýmek bar. Ki gynansak-da şular iki türkmen il arasynda özüne ähli towhid dakypdyr. Bize at gerekýä. Biz ne Osmany biz, ne Wehhabi biz, ne Towhidi biz. Aga biz Hanefi mezhep, biziň Hanefi mezhebimizde tasawwuf da bar. Biziň Hanefi mezhebimizde towhid da bar. Biziň Hanefi mezhebimizde sünnete taby bolmak da bar. Biziň Hanefi mezhebimizde ähli batyldan göwräni çekmek de bar. Bize ciddi zat gerekýä. Emma şular eke şu günki gün özlerine türkmen il arasynda ähli towhid goýupdyrlar. Mukabylyndakylar näme etýärler? Umumy suratdan hemmesi diýip aýdamak, tekfir etýärler. Kafir karar berýärler. Muşrik diýip aýtýarlar. Aýtýarlarmy aýdanakmy? Oňa sen özüň aýtmadyňmy? Nä, näme diýip aýtdylar diýýär? Dinden çykdyň diýip aýtýar diýýär. Entejik bolsa öz tarapyndan mukabylyndakyny, öz garşysyndaky duran adama Kafir diýip aýtmaklyk, muşrik diýip aýtmaklyk dogry biz hem ölüleri çagyrmaly diýemzok. Muň hakynda men gürrüň berjek bolup duramok. Men ýyly onki aý gygyryp beren zadym bi. Men muň hakynda bar gelip özüm sabyt etmeklim gerekýä. Emma Hanefi mezhep boýunça ol bir towhid eken şular kabul edipdirler. Öz mukabylyndakylar nagadar haýyrdy hemmesi diýip aýdamak. Muşrik bilýärler, kafir bilýärler. Biz hiç wagt ol etigatda däl musulman dogan. Biz hem gümrahy bilýäs, biz hem hata bilýäs, biz hem şirk diýip aýtýas. Emma tarapy tekfir edemzak, muşrik diýip aýdamzak, kafir diýip aýdamzak musulman dogan. Pes onda awwal başdan şular öz özlerine at goýup ähli towhid, towhidi diýip barahym öz mukabylyna şu form bir duýgy bilen ýüzlenmeklik musulman dogan şu bir ulakan bir ýalňyşlyk. Bu bir gürrüň. Ikinjiden-de Olar iki türkmen il arasynda şu Aga Mehdiň hulasa ynam eden ahullary, mollalary, ynam eden adamlary ol towhid iki şile kabul etdirle, ol biziň ýanymyzda kemal idi. O biziň ýanymyzda kemal idi musulman dogan. O biziň ýanymyzda bir edafa bir artykmaçlykdy da musulman dogan. O näzire, çünki şular iki türkmen il arasynda öz adyna ähli towhid goýupdyr, ähli towhid, ähli towhid diýip, şuňa edda edip gezip ýörler, iftihar edip gezip ýörler. Men şulaň şol öz garşysyndaky duran adamlar Osmany ýat dakypdyrlar. Şolardan men şulaň edafa parhyny bilemak dogrusy. Edafa parhyny bilemak. Toýlaryna barsaň, şolardan parhy ýok. Ýaslaryna barsaň, şolardan parhy, parhy ýok. Jurbalyny gözleseň, şolardan parhy ýok. Hejabyny gözleseň, şolardan parhy ýok. Jynazasyna barsaň, şolardan parhy ýok. Jymgasyna barsaň, şolardan parhy ýok. Nikasyny gördüm öz gözüm bilen, şolardan parhy ýok. Näme bedgat bolsa ýüze ýüz-ä diýmäýin, ýüze 96, 97 ol bir bedgatlar iki şu biziň musulman doganlarymyzyň arasynda Hanefi mezhebe dogry düşünişmän orta getiripdirler-ä. Şol şu türkmen il arasyndaky eddaýy ähli towhid, ähli towhid diýip edda etýän adamlaryň arasynda gynansak-da ýüze 96, 97 hemmesi bar musulman doganlar. Onda bu towhidi ki siz muňa gaýyl bolup dursuňyz, bu towhid biziň ýanymyzda kemal eder. Towhid anas ki ura ýegane dani. Emma towhidi hakyky anas görä ýegane başy, diňe Hudaýa görä bolmaklyk, ile görä bolmaslyk, dine görä bolmaklyk towhidi hakyky. Halka görä bolmaslyk, Halyka görä bolmaklyk hakyky towhid musulman dogan. Nebsiňe görä bolmany, nebse görä bolup berlere bolmany, diňe dine görä bolmaklyk, şuňa diýerler towhid. Muwahhid ço ber paý rizi zereş, ço şemşiri hindi nehi ber sereş, umydu haraseş nebaşed ze kes, berines bunýadu towhidi bes. Muwahhid diýerler şi. Muwahhid ço ber paý rizi zereş, dünýäniň aýagyna dökägden. Ço şemşiri hindi nehi ber sereş. Şemşiri hindi, hindiň şemşirini bar ki kesgir gylyçlar bolýar. Şonda sen şo muwahhid hakykyň kellesinde goýar sen. Muwahhid ço ber paý rizi zereş, ço şemşiri hindi nehi ber sereş, umydu haraseş nebaşed ze kes. Hiç kimden gorkmar o. Obadan kowulmadan, hüjreden çykarylmadan, terd edilmeden, at dakylmadan, bilmeýän gürrüň döredilmeden. Umydu haraseş nebaşad ze kes, berines bunýadu towhide bes diýýär. Towhid diýerler şu musulman dogan. Ýöne bu towhid eken şu günki gün şular ehli towhid diýip özlerine at dakypdyrlar. Aga siziň şu osmanylardan näme parhyňyz bar? Bagyşlaň hulasa men başga bir at dakanda şoň özi at dakypdyrlar hulasa. Düşündirmeden üçin at tutma bolýanda. Näme parhyňyz bar? Geliň kökeniň. Getiň kökeniň agasy näme parhyňyz bar? Toýuňyz fark etýärmi? Her erkegiň gatyşygyny. Ýasyňyz fark etýärmi? Jynadaňda men şereket edip gördüm. Tuhraňyzda sizi tamyp gördük. Nikaňyzda biz şereket edip gördük. Jymaňyzda sizi baryp gördük. Hejabyňyzda sizi görüp durus. Näme diýseň şolaň arasynda gynansak-da bar ahym ýaňky suratynda şolaň arasynda bar. Ohm näp bolmuş ähli towhid. Kuranda Allah Taala näme diýýär özi? Fed'ullaha muhlisina lehu'd-din. Fed'ullah Allah'a ibadet ediň, Allaha sygynyň. Ýöne näme borum? Muhlisina lehu'd-din. Halys etjüzi halyňyzda şu Allaha itaat edýär. Halys etjüzi halyňda şu Allaha itaat. Ýöne sen ki Hudaý sen ibadet etýärsiň, sen ki Hudaý sen sygynýarsyň, sen ki şu botda towhid diýip gaýym ýapyşdyrdyň, seniň marahym itaatyň-da halys Allahdan çürim bolmaly diýip aýtýar. Kuranyň bizden isleýän marahym towhidçi musulman dogan. Onda biz siziň bolup berşiňiz bar haýgatynda biziň ýanymyzda haýgaty bir kemal edýär musulman dogan. Kemal towhid şi ki her bir zatda biz Hudaý bilen pygambere görä bolaýly. O wagym bir geň galýarsyň-da. Kuran sünnet, Kuran sünnet. Şu ar bolupdyr aralarynda. Iddialary bar. Biz Kurana görä, sünnete görä bolmaly. Kurana görä, sünnete görä bolmaly. Aga, siz Kurana, sünnete görä bolmaly bolsaňyz, onda näme diýip milletiň bedgatlaryna goşulýaňyz? Onda näme siz şi başdaky Osmany diýip at dakanlardan siziň asla mana hem bir edafa bir parhyňyz ýok. Näme parhyňyz bar siziň? Şu ýerde obamyzda bir Ärdede diýip bir hulasa salamlaşýan bir ýaşulymyz bar. Muallim, toran belki şaýt mudir-de bolan bolsun, indiki banşesi-de boldy meň habarym bolşundan. Bir gün şoň medresesine barypdyr, şa haňyny gürrüňdeş bolduk. Ondan gürrüň boldy, mundan gürrüň boldy, bedaatdan gürrüň boldy, halaf sünnetden gürrüň boldy. Onam jenab-y Hafez diýdi, ahun aga diýdi. Hin bu gürrüňleri goýup diýdi, şi towhide zähmet çeksek gowy dämi diýdi. Men towhide zähmet çekmek gowy zat diýdim. Ýöne näçe ýyl zähmet çekip ýaňy diýdim. 20 ýyl bolandyr diýdim. Onda 25 ýyl bolandyr diýdi. Men hop şulardan siz iki şular ýigrenýärsiňiz, gapdalyndaky duranlary, hawa, siz şol ýokuş görýärsiňiz, söýmeýärsiňiz. Siz şolardan näme parkyňyz bar men soradym da. Ärdededen soradym ha. Tanaýaňyz diýdi, şeýdem. Ärdeden soradym, näme parkyňyz bar? Onuň parkymyz ýok biziň diýdi. Parklary ýok. Hiç bir parky ýok musulman dogan. Belli belli zatlary park edamada. Täze, o-da iddialar we Kurany sünnet diýip, aga men şo men Hanefi mezhep men diýen. Geliň meň ýaşaýşymy görüň. Men haýsy bir ýerde Hanefi mezhebe ters gitýän bolsam, siz aýdyň, kitapdan kök ediň, men dogrulyýan. Men toba etdim, meni öwürjek musulman dogan. Men hiç müşkilim ýok. Emma şular iki iddiaýy Kurany sünnetleri bar. Aýasy Kurany sünnete görämi? Hop, eger siz Kuran sünnete görä bolsaňyz, bir bedgatlar näme işleýär araňyzda? Näme diýýärsiň? Bedgata mubtalamy ýa mubtala dälmi? Tagam meýite barýarlymy ýa baranaklymy? Suraň başyna el galdyrýarmy, galdyranaklymy? Jynaza namazy diýip edafa doga etýärlimi, edenaklymy? Jymgalarynda ki heleý barýar, hok, er her erkek bilen gatyşyp barýarlar, perde ýok, zat ýok. Barmy ýa ýokmy? Näme diýýärsiň? Men haýsy birini sanaýyn, haýsy birini sanaýyn? Onsoň şu taýda musulman dogan, şulaň şu türkmen il arasyndaky ähli towhid diýip, şu bir Hudaýa sygynmaklygy tutunyp, bir Hudaýa sygynmaklygy düşünip, gelip-de barak bir bedgatlara mubtala bolmaklyk, bulaň jormy, bulaň günäsi bir bärdäki musulman doganlarymyzdan güýçlüräk. Şoňa näme diýip, ol biziň musulman doganymyz ki özi şuň şolara Osman diýip at dakypdyrlar-a, ol Hanefi mezhepde dogry tahkyky bolmany, dogry kitap okymany, ha, Daş-töwerege çykmany, bir ihanet niýetim ýok lasa. Dogry Hanefi mezhebi dogry düşünişmäni galat fetwa berip barahym mezhebi bar halafy milleti halafy Hanefi mezhebine gadar haýerlerde barahym şu suratynda barahym rahnuma edipdirler. Emma bular bilýärler. Bulaň içinde Medine Medinede okaýan-da bar. Bulaň içinde Mekgede okaýan-da bar. Bulaň içinde o töwerekde Junup diýene bir atda gidip okyp geleli-de bar, geleli-de bar. Şo tarapdan şonuň bir has muhabbetleri bar. Bedgat näme, sünnet näme, kamylan şeýle bilýärler, emma bilip durup-da ýene-de Kuran sünnet, Kuran sünnet millete görä bolýarlar, ile görä bolýarlar, halka görä bolýarlar. Kimiň jormy güýçli musulman dogan? Kimiň jormy güýçli? Olar iki bilmän kesip ýärler. Ýene-de gowy-da bir jähetden. Ýöne bular bilip edip durlar musulman dogan. Bilip edip-de haçan toba etmeli şular. Onsoň siz baryň 119-njy aýat Sure-i Tobany Allah Taalanyň pak kelamyny oky. Allah Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu bir sorag bar-da, kime görä bolmaly onda? Kime görä bolmaly? Hudaý Taala kime görä bolmaklygy aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler, zenanlar, ittakullah, Allahdan gorkuň, halkdan gorkmaň, ilden gorkmaň, nefsden gorkmaň, şeýtandan gorkmaň, ittakullah, Allahdan gorkuň, we kunu ma'as sadikin, Allah Taala Rabbim aýtýar, dogruçyl bilen boluň diýýär. Dogruçyl kim musulman dogan? Gidiň tefsirini gözläň. Sadykly kim? Ol adamlar ki aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelsin. Eddaýy Kurany sünneti barmy? Gör ýaşaýşy aýaşla bagan Kurana görämi? Sünnete görämi? Bagan şular sadyk musulman dogan. Sadyk bolsa pes onda şulara bar ahim biz baryp gol beramyl musulman dogan. Şulara üýmeli bolýar. Eddalar bar da. Bakdy ki bir namazda göze dikkat 69 69-njy aýat. Sure Nisa barda oky her rekatda Allah Taala biz ihdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim ya Allah şu nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal diýýär dämi? Şu nygmat berlen adamlar 69-njy aýatda Sure Nisada Allah Taala dört jemaat diýipdir. Pygamberler diýipdir, şehitler diýipdir, syddyklar diýipdir, solahalar diýipdir. Şu dört jemaatyň bol jemaatyndan bolmaklygy, şularyň ýoluna girmekligi her rekatda Allah Taala diläp dur. O Hudaý Teala şu dört jemaatyň içinde bize we kunu ma'an nebiyin şu aýaty 119-njy aýatda bar. Hudaý Teala we kunu ma'an nebiyin diýmepdir bize. Pygamberler bilen bile boluň diýmepdir. Çünki pygamber ýok. Näce pygamberler bilen bile bolmaly? Kunu ma'aş şuhada diýmepdir Hudaý Teala. Şu şehitli ýok. Näme şehitli bilen bile bolmaly? Kunu ma'as solahada diýmepdir Hudaý Teala. Gawly solahala bilen boluň. Şu solahadygy däligi bildi. Hudaý Teala näme diýýär? We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýýär. Dogruçy kim? Dogruçy, dogruçy kim? Iňki dogruçyly sahabalar. Soran tabeýinler, soran tebe tabeýinler. Dört mezhebiň başlyklary hakyky dogruçy adamlar şular. Kek şu Kurany, sünneti, şerigaty bize düzüp beripdirler. Bolmany mezhep, musulman dogan, her kimiň bolup berişi. Eddadan el çek. Kefe gerek galsa her kim kepleýär. Gürlemäne galsa her kim gürleýär. Şaýat mende bir gürlegiň biri bildiň dahy. Gözi aýtýan kefini gözle, bolup berişini gözle ýöne. Näme diýýärsiň? Aýtýan kefiniň özi we kunu ma sadikin Allah Taala dogruçylar bilen bolýar. Dogruçyň barda tefsiriň özi aýtýan kefenem bolup berse deň gelýär musulman dogan. Olam şular eke şu gün Kuran sünnet Kuran sünnet diýä. Aý şular wagan şu sadykinmi şular. Wagan şular dogruçylarmy şular. Dogruçylar kim aga? Men aýtýan Hanefi mezhep sadykinliň ýoly her kimde bolup berşi Hanefi mezhebe görä bolsa biziň il aramyzda dogry sadyk adamlar şolar. Men muny-da walla aýtýan kimi size. Aýtdym aýdamakmy? Agam meň-de bolup ýörşüm gözleň. Şeýdä, meň, meň hanabadam gözleň, meň bolup ýörşüm gözleň, meň ýaşaýşym gözleň. Näme diýen agam? Ýa Alla maf et, men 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 diýip durdy ol. Alla Taala maňa beren towfygymy aga, men bir edda bilen orta geligdi. Henefi mezhep şeý diýip aýtýar diýen näme? Geliň biz bilen ýaşap görüň. Aýa biz bagyş Henefi mezhebe görä dämi ýa şoňa görä musulman dogan. Aý, milletiň göwnüni görjek bolup, iliň göwnüni görjek bolup, bilmän dünýä ýörtjek bolup, ýene bir aýtjak bolup, aý biz şerigat depeleýäsmi, ýa millet her näme bolsa bolsun, biz şerigata dogry durjak diýip musulman dogry durýasmy ýaly. Geliň bizde görüň musulman dogan. Biz eger sadyk bolmasak, ýa Allah maf ede görýädiň. Biz eger başardygymyz dogry durýan bolmasak, eger sadagatymyz şu diýana alyp barýan size sabyt etmesek, Tüf seň ýüzüňe diýip aýdaga musulman dogan. Men açyk aýdaýyn, men batyl gürrüňim ýok. Men adam ýüşejek bolup duran musulman dogan. Ýene şuny aýtjak bolýan-da, şular iki şuň Kuran sünnet, Kuran sünnet şuar edip orta gelipdir musulman dogan. Biraz derňäň, aýa sadykmy şular? Dogruçymy şular? Iddia näme? Ýagny Namart kimdir bilir bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne, azym aýşy kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstünde. Ýöne ol tufraň başynda Kuran sünnet, Kuran sünnet. Namart aş üstünde harlar, orta aş üstünde gürlär, savaş gurup gylyç parlar, duşman görülmegen ýerde diýer. Tufraň başynda Kuran sünnet, Kuran sünnet. Han Kuran sünnet musulman dogan. Aý bagan sadyk inşallah musulman dogan. Oturyp şu taýdan aýtjak bolýanym, men adamlar musulman doganlarym Özüme garşyny çagyramak. Men adamlary Allah Taala garşyny çagyrýan. Men diýmeýän maňa görä boluň diýip. Men diýmän Hanefi mezhebe görä boluň. Her kimiň-de bolup berşi Hanefi mezhebe görä bolsa, şoň aýagyndan ogşan musulman dogan. Şol haýgy sadyk adam şo. Emma her kimde ýöne gury edda bilen ýöne Kuran sünnet Kuran sünnet musulman dogan bular sadyk adam däl. Bular diýanaty bilen saňa dogry öwretjek adam däl. Belki bolup beren ýagdaýlaryny ýykan-ýykan aýdyp berer inşallah. Siz tanydan galyň, dogruçylar kim? Wagty Hudaý Teala we kunu ma'as sadikin diýýär. Dogruçylar bilen boluň diýýär. Çyn gapdalynda bir kep çykýar-da, ýalançylar-da bolmaly lazym. Bir göz kim dogruçy, kim ýalançy musulman dogan. Iddia bilen ýöne agzyňy dolduryp geplemek bilen musulman dogan mundan iş bitmez. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.